Dostlara mehriban doganlar. Hatay dilini Türkmen dilini öwrenmek isleýär nasy sapagymyzyň ikinji sanyna hoş geldiňiz. Şuň biz bu ýerde geçen sapagymyzyň käbir öwrenmen galan ýerlerinden dowam ederiz. Ýagny şuňky sapagymyzyň esasy temasy harflaryň aýdylyş usullarynyň dowamy we çekimsiz harflaryň arasyndaky tapawutlar bolup durar. Ona näme? Öwrenmäne başlaýasmy? Ilki ü sesimizden başlaýalım. Eger ýadyňyzda bolsa, men geçen saat size ü harpy ýekelikde we söz içinde nähil okulşy barada aýdyp geçipdim. Ýagny ü ýekelikde ýü edip okulýar. Onuň öňüne ýa harpy goşulmak bilen üniň üstüne iki nokat hem näme diler? Elbetde aýrylýar. Indi şular ýaly ýene nerelerde duş gelipler. Biz şo hakda şuň öwrenip geçelim. Ýagny söz içinde c, ç ve basyp aýdylan s ýaly harplaryň ýerine ýene ü harpy gelipler. Şolar ýaly ýagdaýda üň üstüne iki nokat aýrylýardan ýöne okulany ü edip okulýar. Ýene bir gezek belläsinmeler. C ýumşak ç we basyp aýdylan s ýaly ýerlerden soň ü harpy gelýär we üstüne iki nokat aýrylýar. Elbetde size şeýle soraw ýa çykmak mümkin şu wagt. Ýagny eger u harpy gelse onu nähili tapawutlandyrmaly, şeýle dämi? Gatan zat. Ýagny şu agdalyp geçinen harflardan soň, ýagny c, ýumşak ç we basyp aýdylan s hemde ýanky y bilen ýazylan ýadan soň hemişe diňe ü harpy gelýär. Hiç gaçan u harpy gelýän däler. Şunu siz hemişe özüňize belli edip bilersiňiz we hiç gaçan ýanglışmarsyňyz. Gelin ne bolsa şu tema değişli bir näçe masalları ýerine ýetirelim we şol esasyny hem geçilenlerimize berkitelim. Masal hukmunda alsak, ýagny cü, çü, şü, ýene oradak cü, çü, şü, ýagny görşümiz ýaly hemmesi u harpy bilen ýazylandyr. Ýöne biz bilmeli, bular u dälen, bular hemmesi ü. Ýagny üstüne iki nokat aýrylýar. Ýene bir masal hukmunda şü, şü, çün, çün, jün, jün. Doganlar, videonu saklap ýene bir gezek daşyňyzdan gaýtalamaňyzy unutmaň. Bu siziň dili aňsat we çalt öwrenmeňize kömek eder. Düşünmeýän ýeriňiz bar bolsa, kommentariýada belläp bilersiňiz. Mundan başga bellämen zatlaryň biri hem şu 3 tane boğunlardan bolup durýar. Siziň pikiriňizçe bulary nähili okumaly? Şeýle okulýarmy diýen jogaplaryňyz bar bolsa, hökmanýa-da kommentariýada görkezmeňizi isleýän. Eger bilen bolsaňyz, onda siz meň pikir edişimden hem dili çalt öwrenip bilersiňiz. Ýagny bularyň ählisi u dili okulýar. Ýöne bulary bolşal okasaň bolýarmy diýip soraýanlaryňyz bar bolsa, onda men size şeýle jogap berýän, ýok, bolanok. Näme üçin? Size şeýle soraw bolmagy mümkin. Geçen sapakda biz i harpy ýekelikde gelse ýi edilip okulýar. We näme üçin şol ýerde biz i bilen u geleni ýu edip okap bilemzok? Bularyň ählisiniň jogaby bir, ýagny diliň öz aýdyşynyň düzgüni bar. Ona nähil olar okamaly? I u gelse ýow edilip okulýar. Ýagny beşime diýäli i sesi biziň ýekelikde gelse ýi edip okulýar şeýle dämi? Onda i'miz ýa harpy bolup gidýär we şolaryň arasyna o harpy bar ýaly edip okamaly. Ýagny ýow sesi emele gelmeli. Masal üçin c, i, u, jow bolýar, ç, i, u, çow we s, i, u, şow edip okamaly. Ve şoňa meňzeş. Doganlar, soňunda ähli öwrenenlerimizi gönükmelerin üstü bilen ýene bir gezek gaýtalarys. Şoň üçin gorkup videonu öçürip dil öwrenmegi besetmän. Men hemişe siz bilen düşünmeýän ýeriňiz bar bolsa, kommentariýada belläp bilersiňiz. U i gelse nädip okumaly? Eger ýadyňyzda bolsa, geçen saat aýdyp geçipdim. Ýagny u sesi ýekelikde u edip okulýar. Eger de izinden bir ses gelse, onu
vu delen denge vasesi bolqalar. Bular ýaly bolsa u iňin arasyny sesi bar ýalyda okumaly. Ýagny way sesi emele geler. Masal üçin t u i. Sizin pikirinizçe? Elbetde. Tway. G u i. Gway. D u i. Dway. Ne şeylerak. Ve insan ses boğunamaz. U ne. Yani u ne gelse nähil okumaly. Bu ýerde hiç şeýle ütgeşme girdilmeýär. Ýanky aýtyp geçişimiz ýaly aralaryna diňe sesi bar ýalyda okaýmaly. Masal üçin l u n. Lwen. K u n. Kwen. D u n. Dwen ve şoňa meňzeş. Doganlar, biraz düşüner ýalymy? Eger kyn gelýän bolsa videony saradyp, gaýtalap görüp bilersiňiz. Ene mähriban doganlar, bu biziň ilkinji gönükmäýimiz bolup durýar. Ýagny gönükmäniň esasy şerti şu görýän harplarymyzyň ýagny okulyş usulyny gapdandan görkezmeli. Ýagny onu hem siziň kommentariýada görkezmeňizi isleýärin. Eger jogaňyz dogry bolsa, hokmany ýagdaýda men onu like bilen tasdiklaryn. Ine bu bolsa gönükmäniň jogaplary, egerde jogaplaryňyz meniňki bilen gabat gelse, onda siz sapa gowdugnaryňyz we düşünýäniňiz barada aýdýar. Ýene bir bilmeli zatlaryň biri hem käbir çekimsiz harplaryň arasynda gaýdyşynyň tapawutlarydyr. Ýagny olar şulardan ibarat. Bulara nähil tapawutlandyryp okamaly? Birinçimiz B we P hakynda gidýär. Ýagny birinçi söz meselejäz, haýsy ton? Elbetde 4-nji ton. 4-nji ton nähil okamaly? Ýagny zaň wakaýat. Masal üçin puzy. Puzy. Gapdan näki bolsa puzy. Puzy. Ýene bir masal aşagyna serejäz. Ýagny may bo nähil ýazylgy? May 4-nji ton, bo 2-nji ton. Onu okamazda may bo. Gapdan näki bolsa 2-4 tonna gelýär. Ýagny pau po. Ýoşuň meýdeşler. Dewete arasyndaky tapawutlar. Masal üçin tuzy. Daýji. Jitu. G we k tapawutlary. Gg. Kk. Kaýguan. Gaýguan. C we ýumşak ç tapawutlary. Jiji. Jiçi. Bulara nähil okamaly? Siz üns bilen serediň we meni üns bilen diňläň. Zhan qian. Ýagny birinçidaky ç basyp aýdylýar, ikinçidaky ç ýumşak aýdylýar. Enfin, zhan qian. Shangye. Sangyin. Chengzan. Zhenheng. Ziji. Her harpaň nähil okulýanlygyny duýansyň diýip umyt edýärin. Ene bolsa aşagynaky bölegi boýunça geçelim. Ýagny j gatty basyp aýdylýan j tapawuty arasyndaky soň ýumşak ç bilen basyp aýdylýan ç we iň soňky basyp aýdylýan s bilen ş hakyndaky tapawutlar. Ýagny juju. Qu. Xu shi. Jiu jing. Ünslerýärmi? I u geldi. Ýok edip okula. Sonra qiu jin. Xiu chi. Ve şoňa meýleşler. Ene mähriban doganlar, Hatay dilini türkmen dilini öwrenýär naty tapamyzyň 2-nji sany bilen hem tamamlaýarys. Ýöne bizden daşlaşmaň we ähli gyzykly zatlary diňe öňdedir. Eger videony halan bolsaňyz, onu maňa agza bolmaňyzy, like goýmaňyzy we kommentariýada özüňiziň düşünýän ýerleriňiz barada görkezmeňizi sizden haýyş edýärin.
ve inek sapaga çeli hoş sağ bolun.